Döwletimiz tarapyndan goralýan şeýle ähmiýetlerleriň biri ýurdumyzyň Demirgazyk çaýyna ýerleşýän Gaplanlar Döwlet TV gorukhanysy. Öz eýleýän meýdany boýunça diýarymyzda iň uly hasaplanýan bu gorukhana Şahenem we Sargamyş çäkli gorukhanlary özüne birleşdirýär. Sargamyş Döwlet TV çäkli gorukhanysy 1981-nji ýylda düredilip, onuň esasy maksady suw guşlaryny, keýikleriň köpelýän ýerlerini gorumakdan ibaretdir. Şahenem Döwlet TV çäkli gorukhanysy 1983-nji ýylda düredildi. Onuň esasy maksady bolsa toýnakly haýwanlaryň gorugyny güýçlendirmekden ibaretdir. Öz boşly täfin ady bilen köpläriň ünsün özüne çekýän Gaplanlar Döwlet TV gorukhanysy 1979-njy ýylda düredilip, ol Daşawut welaýatynyň çäginde, ýagny ýurdumyzyň Demirgazyk Gunmatar çetinde ýerleşýär. Ol alyslary uzaýan depi düzleri, aňat belentlikleri, çöl meýdanlary, jeňillikleri, täfin tebigy baýyrlyklary, suw giňişliklerini özüne jemleýär. Gorukhanyň esasy maksady ýurdumyzyň Demirgazyk çäginiň ösümlik we haýwanat dünýäsini gorumakdan, hemde geljekki nesiller üçin aýap saklamakdan ibaretdir. Gorukhanada alınıp barlayan möhüm wezipelerin hataryny gulanlary ozalky meskenine gaýtadan uýgurlaşdyrmak we köpeltmek. Üstýordyň dağ goşlarynyň, jerenleriň, it aýlarynyň sanyny artdyrmak. Sargamyş kölüniň suw giňişliklerine ýaşaýan guşlaryny gorumak. Jerenleriň, aýraklaryň hemde saýgaklaryň köpelmegine şert töretmek ýaly derwäs işler görkezmek bolar. Gorukhanyň meýdany 280 000 hektardan gowrak bolup, onuň düzümini Şahenem we Sargamyş çäkli gorukhanlarym düredildi. Gorukhanyň öz borçly we gymmatly haýwanat dünýäsi bar. Bu ýerde süýrenjileriň 21, guşlaryň 213 we süý demdirjileriň 45 görnüşi duşýar. Onu gemirjileriň 19, ýertici haýwanlaryň 11, mör-möjek iýjileriň 4, ganatlaryň 5 görnüşi duş gelýär. Haýwanlaryň 1, guşlaryň 23, süý demdirjileriň 10 görnüşi Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girdilendir. Bu ýerde seýrek duş gelýän haýwanlardan dağ guşlary, jerenler we gulanlar ünsüň özüne çekýär. Gorukhanada guşlaryň 80 görnüşi Sargamyş kölüniň töweregine duş gelýär. Gorukhana ýertici guşlaryň köp türlügi bilen hem ünsüň özüne çekýär. Bu ýerde bürgüt, ütülgi, depet çançysy, ýylançy gyrgy, göwenek we şoňa meňdeş guşlary has köp duş gelmek bolýar. Köle balyklaryň uly toparynyň jemlendigine bellemek gerek. Gorukhanada ylmy barlyk işleri ýylyň bütün dowamyny ýygyderli alyp barlýar. Tebigatda ol geçýän her hili hadisalary gözegçilik hemde ösümlikleriň we haýwanlaryň seýrek duş gelýän, ýitip ýok bolup barýan görnüşlerini ilmi esasy öwrenmek, köpeltmek, gorap saklamak dowam ettirilýär. Demirgazyk Türkmenistana guşlaryň uçup geçiş häsiýeti esasan Sewitde bar bolan ulusuw aýtymlary, Sargamyş köli, Deňiwaby köli, Uzynşor köli we beýleki köller bilen baglanşyklylar. Köller Demirgazykdan günorta we ýygyna uçup geçýän guşlary wagtlaýan düşlemek we iýmitlenmek üçin amatly ýerler bolup durýar. Şoň üçin guşlaryň esasy bölegi şol kölleriň üstünden ýa-da olara ýanyşyk meýdanlardan uçup geçýärler. Şol guşlaryň 20-25 götermi şu ýerlerde howurtgeleýän we gyşlaýan guşlardyr. İşlemäge, döretip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin gorukhanyň ilmi işgärleri hemde işçi gullukçylary türkmen halkynyň millilidir, gahrman arkadamyza we arkadagly gahrman ferdarmyza alkyş we hoşallyk sözlerini edýärler.